Hususi üniversitet mi, devlet üniversitet mi? Haysi doğru saylaw? 17 iyunda çıkan karara göre uçurum yaşlarımızın köpüsü indi näme çıkalga bar deyip kän soraýar. Täze düzgünnamaya göre uçurum yaşlarımıza iki esasy mümkinçilik galýar. Olaryň ilkinji mümkinçiligi Türkmenistanda ýokary okuw jaýyny ýyllyk tölegini geçirip bolan hususy ýokary okuw jaýlary, beýlikisi bolsa döwlet üniversitetlerinde resminama tapşyrmak mümkinçiligi bolup durýar. Eger size hususy ýokary okuw jaýlarynyň ýyllyk tölegi has gymmat baha gelýän bolsa, onda siz alada etmeň. Sizin üçin döwlet üniversitetlerinde okamak mümkinçiligi hem bardyr. Haysi döwlet üniversitetini saýlasam diýip pikir edýän bolsaňyz, Alazim danışmanlygy bilen maslahatlaşyň. Biz size sizin saýlan uğruňyza göre we mümkinçiligiňize göre iň dogry, iň amatly döwlet üniversitetlerinde okamagy kömek edeliň. Üns beriň, döwlet üniversitetlerine resminama tapşyrmak işi ören çäklidir. Şonuň üçin Alazim danışmanlygyna wagtynda ýüz tutuň, öz saýlan uğruňyzda okamagy gije galmaň. Alazim Consulting.